Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atsylyba. Ýurdun içinde bir welaýatdan başga bir welaýata gatnap dirmalar satyn alyp, onu et üçin ulanýan işewurlaryň öz işlerini togtatmaly bolýandyklary aýdylýar. Aşgabatyň ýaşaýjysy 50 ýaşly öwüniň aýtmagyna görä, olunda bir näçe ýyllardan bäri Mary, Daşşawuz, Balkan welaýatlaryna gidip dirmalar satyn alyp, olary öldürip Aşgabatyň et dukanlaryna tawsyrýan ekeni. Mallary diri görnüşinde lomay töwda edip satyn alýardyk. Olaryň arasynda et taýaramlysy hem ente korrak mallar hem bolýardy. Horrak mallary howluda maliyatymyzda saklap, iýimläp biraz bakanmadan soňra öldürip tawsyrýardyk. Soňky bir ýylyň dowamynda üstümal ýüklenen avtolawlary şähere goýbermän başladylar. Mar tarapdan gelsen Gäwrüsden wärek mal geçirip bolanok. Gäwrüsde tanyş bilişleriň öýünde düşürip mallary şol ýerde öldürip soňra Aşgabada et görnüşinde getirmeli bolýar. Bu bolsa artyk mysykdyjy bolýar. Aşgabatyň bazarlarynda hem ettiň bahatyna döwlet tarapyndan gödöçilik edilip keskitli baha bilen tatmaga görkezme berilýär. Ol ettiň tatyja näçe düşýände bilen gyzyklanýan adam ýok. Welelňe işläp görmeli boldy. Tanış bilişiň öýünde hem öznüksiz düşläp bolmaýar. Awat mallar öldüreniň bilen hormallar nerede saklajagymyzy bilmän kösenýäris. Şol sebäpli hem işimi togtatmaga mejbur boldyk diýip öwür aýdýar. Soňky bir ýylyň dowamynda mal etleriniň iýdigi gymmatlandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylar etiň bahasynyň näme sebäpden gymmatlandygyny düşünüp bilmeýärler. Hojalyklarda öldürilen mallara paýa gerip et alýardyk. Indi bir ýyldan bäri ol etleriň bahalary galdyrylýar. Odal 15-16 manatdan satyn alan etlerimizi indi 20-22 manat aralygynda satyn alýar diýip Aşgabatly pensioner 58 ýaşly bagty aýdýar. Bazarlarda satylan etlerden satyn alyp agdyňmada almaýar. Bazarda et satýanlar göwnüçe edip alyjy et çekip beren oklar. Şu böleg çekip beray diýip terede goýan etiň üstüne mädli içýaglarmy, öýkenmi üstünden bir kun geçen galan açan könelşen gapyrgaly etleri hem goýup alyjynyň keýpini bozýarlar. Paýa girsen näme de bolsa täze et alyp gaýdýardyň. Emmande etleriň wagty ýöneke ilat üçin ellekerde bolup barýar diýip ol bahalaryň ýokarlanmagynyň ýöneke maşgalalary juda agram salýandygyny hem sözüne goşýar. Türkmenistanda ilatyň sarp ediş koordinasyonyň hiç wagt hem öwrenilmeýändigini ýaşaýjylar belliyärler. Her ýylda ministrler kabinetiniň mejlisinde aýlyklar 10 göterme galdyrylýar diýilende emeldarlar ýerlerinden turup el çarpýarlar. Aýlyklar kömek pullary 10 göterme galdyrylmaly diýildigi hemişe de bazarlarda bahalar galyp ugrýardy. Indi bolsa dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen bahalar keýin şahyna çykdy. Hep ýaşaýjylar nygtýarlar.